meşhur estrada ýyldyzymyz DJ Arsi hem-de instabloger Aýnulýa. Dewoçka leto, zelena odeta Dewoçka leto, more odeta, noý ruli. Ene Aýnulýa görýäňmi? Şeýlemi? Ýok, men Bossanda. Hä, ol atdymy? Menem barýan häzir Aşgabada men. Bolsa garaşaýyň şu taýda ptiçka. Şeýlemi? Böyle Arsin gowy aýdanokdygyny bilýärdiň däm? Ýok, Ars, ýok, mujik o. Ars. Mähriban adamlar, men size ýüzlenýän. Merdan Annamuhammedowyň peredaçasynyň üstünden diýişýär.